Assalamu alaikum hormat adamlar. Qarashdas. Baqi taraf yurdumuzda qiytiyadelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Gepleşmeden başında hormatly prezident bilen qarashdas. Hemişilik bir taraf Türkmenistanyň bank ulgamynyň işgärlerini we ähli halkyna iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Edil watandaşlar, hormatly bank ulgamynyň işgärleri. Size berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüniň ykdysady ösüşleriniň we üstünlikleriniň nişany bolan Türkmenistanyň milli pul birliginiň manadymyzyň dolanşyga girilmeginiň 28 ýyllygy bilen tüýsürek toňutlaýan. Milli manadymyzyň dolanşyga girilmegi ykdysadymyzyň sağlaşykly ösmegi, ýeketäk döwlet pul garda siýasatynyň netijeli alınıp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi. Mukaddes garaşlymyzyň 30 ýyllygynyň giňden bellenýän we Türkmenistan parahatçynyň öňsmen watanyt ýylyp gylandylan ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadynyň möhüm ulgamy bolan bank ulgamy çalt depginler bilen ösýän ulgamlaryň birini urly. Häzirki döwürde bank ulgamynyň ygtybarlygyny hasam ýoklandyrmak boýunça alınıp barylýan işler döwlet siýasatymyzda möhüm orna eýleýär. Sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy, tewekkelçilikler we maý goýumlaryny dolandyrmagyň netijeli usullaryny ýoklandyrmagyň, korporativ dolandyrmak ulgamyny ösdürmek hemde işewurlyk ýagdaýlaryny kämilleşdirmek, bankyň girdejisini we düşewüntligini artdyrmak esasyny durnukly ötüşi üpçün etmek geljek üçin möhüm wezipeleriň biridir. Milli maksatnamalarymyzyň işeň durmuşa geçilmegi halkara giňişligine de öz beýany tapýar. Türkmenistanyň durnukly ykdysady ötüşini halkara guramalar tarapyndan hem oňyn baha berilýär. Dünya ykdysadyny çylşyrymly ýagdaýlaryň dowam edýändigine garamazdan ýurdumyzyň halkara maliýe derejesi hasam puýtulnyrlýar. Muňa halkara derejeli agentlik tarapyndan Türkmenistany keskitlenen derejeler hem şaýatlyk edýär. Hormatly bank ulgamynyň işgärleri. Häzirki döwürde ýurdumyzda bank işini kadalaşdyrýan kanunçylyk namalaryny halkara ölçülerine laýyk getirmek boýunça işler dowam etdirilýär. Döwrüň talaplaryna laýyklykda bank hyzmatlary ösýär. Hataplaşyklaryň tiýildigini, serişdileriň dolanşygyny şartlandyrmak maksat bilen bank ulgamyny elektron төлewler ulgamynyň gerim giňelýär. Ýylatyň maliýe sowatlygyny ýoklandyrmak ornuny netijeli işler alınıp barylýar. Bank ulgamynyň işgärlerini күнәр derejeleri hem ýezgiderli ýoklandyrylýar. Ata watanymyzyň durmuş ykdysadydan durnukly düşi, ýylatymyzyň ýaşaýyş derejesiniň ýezgiderli ýoklanmagyna mümkinçilik berýär. Gazanýan üstünlikler ýurdumyzda amala aşyrylýan pul gard, salgyt, budjet, nirh emele getiriş, maý goýum siýasatynyň netijeliginiň aýdyn görkeçdir. Bu ýetilen sepketleri halkara pul gannasy bütün dünýä banky we beýleki awraýly halkara guramlaryny tasdiklaýar. Biz geljekde de ýurdumyzyň pul gard siýasatyny ýetgiderli kämilleşdirmäge, milli ykdysadyýetimiziň önümçilik maksatly urlaryny ösdürmäge gönükdirilýän gar serişdileriniň möşwerini artdyrmagy, kiçi önümçilikleri köwetlendirmäge, ýylat üçin gar maliýe serişdileriniň möşwerlerini köpeltmäge, gar götürümleriniň bundan beýlegem el ýeterli bolmagyny gazanmagy, bank hyzmatlarynyň hilini ýoklandyrmagy, halkara maliýe guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge, iňtiýady innowasion, döwrewap teknologiýalary giňden ornaşdyrmagy aýratyn ünsürer. Edil watandaşlar, hormatly bank ulgamynyň işgärleri. Sizi garaşdyr Baqi tarap Türkmenistan döwletimiziň milli pul birligi bolan manadyň dolanşyga girilmeginiň 28 ýyllygy bilen ýene-de birgedek tüýsürek toňutlaýan. Size berk jan taglyk, maşgala wadançylygyny, atuda we bagtyar durmuş, berkarar döwletimizi mundan beýlegem ösdürmek uğruna alyp barýan işleriňizde ul üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Garaşdyr. Baqi tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidenti bilen parasatly ýol başçylygyny alınıp barylýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni münasip belgiler bilen üstünlikler owanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalar hem tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 24 oktýarda Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew Türkmenistana döwlet sapary bilen geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziline Gazagystanyň başdony Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Serdar Berdimuhammedow garşylady. Asyrly däwe görä Gazagystanyň liderine duýut çörek ködürlenildi, hemem gul deseleri gowşurly. Belet mertebeli mehman bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Berdimuhammedowyň söhbetdeşligi boldy.
Gepleşiklerin dowamyna strategik häsiýeti bolan türkmen gaza gatnaşyklarynyň ýokary derejesi belenildi. Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň awtolog kerwini paýtatymyzdaky Kaşan Owuzkent mehmanhanasyna tarap ýola düşdi. Dostlukly döwletiň başçysynyň Türkmenistana bu gezekki sapary soňky ýyllarda hiltaýdan täze dereje çykan hemem baýlaşan özara beketli iki tarap bilen hyzmatdaşlygy giňiltmeň ýoluny nowatdaky netijeli ädim bolar. Prezident Kasym Jomart Tokayew Türkmenistanyň prezidentiniň ahyltyka açylyk toplumuna geldi. Milletimiziň asyrlyň dowamyny aýaly saklanyp gelen baý taryhy medeni mirasy häzirki wagtda üstünlikleri we bilen sepgitleri beslenip gurulýan täze durmuşyň egsilme dörejlik kuwatynyň miýdemez binýadyna urildi. Türkmenistanyň bedewler taryhy tejribeniň ruhly zähmetiň hemem ösüşleri tarap önamli gadamyň nişany bolup durýar. Bu ýerde prezidentler Gurbanyň Berdimuhammedow we Kasym Jomart Tokayew yürüte syn ediş meýdançasyny naýbaşy ahyltyka bedewlerini synladiler. Bekişde bedewlerimiziň kalbyny joşdurýan ajaýyp gözelligi, sekin basyp ýürüşi göreni haýrany goýýar. Soňra bu ýerde meşhur Galkynç milli atysyndaky oýunlar topar çykyş etdi. Ol köp sanly halkara bäsleşikleriniň we festiwallarnyň ýeňjisi boldy. Bu toparyň jigitleri ähli ýerde şol sana daşary ýurtlarda da iňwer talapkar tomaşaçylygyň söýgüsini gazanmak başardylar. Atysyndaky oýunlary söýgenleri türkmen halkynyň açylyk sunugaty bilen ýakyndan tanışdyrýarlar. Prezident Kasym Jomart Tokayew türkmen halkynyň şeýlede bütün dünýä sivilizatsiýasynyň bahasyna ýetip bolmajak baýlygy bolan ahyldyka bedewleriň gaýtalanmajak gözelligine hemem asyllygyna tüý sürekden buýsanjyny beýan etdi. Şöhratly pederlerimiziň diýepleri münasip dowam etdirýän türkmen jigitlerine hoşallyk sözleri beýan edildi. Hormatly prezidentime türkmen halkynyň adyndan Gazakystanyň dogulny halkyna ajaýyp ganatly atly ahyldyka bedewini sowgat berdi. Bu bolsa iki ýurduň arasyndaky dostlyk hemem hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň miýdemezliginiň ýene-de bir aýdyň nişany boldy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Halkara ahyltyka açylyk assosiasiýasynyň hemem Halkara türkmen alawa etleri assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan ajaýyp böwser atly aw tazasyny Gazak halkyna dost dogonlygyň nişany hökmünde goşurdy. Belent merteli mehman Gazakstanyň halkyna bildirilen hormat we ajaýyp sowgatlar üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip bu gatnaşyklaryň Türkmenistanyň prezidentiniň tagallasy bilen uzak geljegi nazarlaýanyny, dost dogonlyk gatnaşyklarynyň iki ýurduň halklarynyň bekbidine ösürilýänini aýratyn bellidi. 25-nji oktýarda paýtatymyzda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyň Berdimuhammedowyň hemem ýurdumyza döwlet sapary bilen gelen Gazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Ýer bilen dostlukly ýurduň başçysynyň awtolog kerwini garaşdyrlyk meýdanyna geldi. Bu ýerde belent mertebeli mehmany resmi garşylaş döwresi boldy. Dostlukly döwletiň başçysynyň Türkmenistana bu gezekki sapary soňky ýyllarda hiltaýdan täze dereje çykan hemem baýlaşan özara beketli iki taraply hyzmatdaşlyk giňiltmeň ýoluny nowatdaky netijeli ädim bolar. Ma'lum bolýar goňşy döwletler şol sana Gazakystan Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklary putulandyrmak ýurdumyzyň daşary siýasat ogrunyň esaslarynyň biridir. Bu wagtda umumy bekitlere laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlyk giňiltmek üçin ert uly mümkinçilikler bar. Biziň ýurtlarymyzda diňe bir çäktaýdan el, eýsem iki dowulny halkyň göz başyny asyrlyň jümüşinden alyp gaýdan taryhy medeni ýakynlygyny birleşdirýär. Ata-babalarymyzyň miras goýan özleri hormat hemem hoşnýetli goňşuçylyk diýepleri Türkmenistan we Gazakystan döwlet öz başdaklygyna eýe bolandan soň diňe bir saklanyp galman hasam baýlaşdyryldy. Iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne resmi suraty düşmek döwresi tamamlanandan soňra ýokary derejedäki iki çäk gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow belent mertebeli mehmany ýene-de bir gezek mübareklep Türkmenistanyň Gazakystan Respublikasy bilen hemme taraplaryň hyzmatdaşlygy munyny bilegem giňiltmäge hemem putulandyrmagy uly ähmiýet berýänini ýytdy. Şoňa görä de dowuşyk aýratyn ähmiýete ýedir. Prezident Kasym Jomart Tokayew melelizirmide dogonlyk Türkmenistana döwlet sapary bilen gelmäge çakylygy hemem mehmansoýerlik bilen kabul edilen üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip özüniň ajaýyp aşky we şekerini ýene-de bolmagynyň aýratyn ýakymlydygyny ýytdy. Belent mertebeli mehman Türkmenistanyň paýtagyna alyp berilýän işleň gerimine hemem hiline ýokary baha berdi. Anaşmak we netijeli ýagdaýda geçen gepleşiň barşyny prezidentler Gurbanyň Berdimuhammedow we Kasym Jomart Tokayew uzal gazalanyň ýalyşyklary durmuşa geçirmek hemem geljegi uly meýilnamalar bilen baglykdy Türkmen Gazakystan hyzmatdaşlygynyň meseleleriniň giň toplumyna ary alyp maslahatlaşdylar.
Şeýlede taraplar özara gyzyklanma bildirilýän Sewt we Ähli gün tertibiniň möhüm meseleleriniň birnäçesi boýunça pikir alýşdylar. Soňra gepleşikler iki ýurdun resmi wekiliyetleriniň agdalarynyň gatnaşmagyna giňişlen düzümde dowam etdirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow belet mertebeli mehmany hem Gazagstanyň wekiliyetiniň hemme agdalaryny tüý sürekden mübarekledi. Hem Türkmenistana döwlet sapary barada aqçakyly kabul edenlik üçin prezident Kasym Jomart Tokayew minnetdarlyk bildirdi. Melelizlerimiziň belleşýäli şu sapary biziň ýurdumyzda Türkmenistanyň we Gazagstanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasam putulandyrmak ýoluny möhüm tapgyr hökmüne garalýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda häzirki günde halkara resmi namalarynyň 120-sini öz içine alýan hyzmatdaşlygyň uly şertnamalaryň hukuk bünyady işlenildi. Şolar köp türlü ugurlary gurşap alýar. Bu bolsa dep bolan ugurlarda bolşýary hyzmatdaşlyk etmeň täze ugurlaryna da bilelikde işlemeň ören uly mümkinçiliginiň bardygyndan habar berýär diýip döwlet başlygyny sözüni dowam etdi. Türkmenistan Gazagystan bilen Sewt we Ähli howpsuzlygy putulandyrmak meselelerini işçiň gatnaşyk edýär. Iri halkara guramalarynyň çäklerine hyzmatdaşlygyň we bilelikdäki çäreleri utguşdurmaň derejesi dep boýunça ýokarydyr. Sewda iqtisady we medan insanperwer gatnaşyklary izgderli ösürilýär. Hormatly prezidentimiz pursatdan peýdalanyp şu ýylyň ahyryna Aşgabatda geçiriljek paraxçylyk we anaşmak syýasaty halkara howpsuzlygyň durnuklugyň we ösüşiň bünyady atly halkara maslahatyna Gazagstanyň ýokary derejeli wekiliyetini gatnaşmagy çağırdy. Melelizlerimiz Gazagstan bilen owgan meselesini gyzyklanma bilen aralyp maslahatlaşmak dowam etmeň möhümdigini belläp, şonda da iki ýurdun maksatlarynyň gywat gelýänini nykdy. Ýokary derejedäki dowuşyk we geçirilen gepleşikler Türkmenistan we Gazagstan Respublikasynyň gatnaşyklarynyň hoşniyetli gowşuçylygyň, deň hukuklygyň we özara hormat goýmagyň berk bünýadyna gurulýanlygyny, aýdyň we düşünükli ýörelgelerde berek-berege özara gerekligiňi düşünilmegi, iki taraplyny ägert uly kuwata akyl ýetirilmegi arkaly ösdürilýänini görkezýär. Gazagstanyň başdany gownaçy kabul edilenligi hemem dep boýunça bildirilen mäkirli mehmansoýerlik üçin millilizlerimize we tutuş türkmen halkyna ýene de bergede hoşallyk bildirip, dogunluk Türkmenistany özüniň ilkinji döwlet saparyna ören möhüm ähmiýet berilýänini nykdy. Bu waky aýratyn häsiýete eýdir. Hemem umumy maksada ýetmek ugruna türkmen hyzmatdaşlarymyz bilen deň gadam urýanlygymyzyň misaly bolup durýar. Şol maksat iki taraplyň dostluk, hoşniyetli gowşuçylyk we özara gollug bermek gatnaşyklaryny hiltaýdan täze strategik derejede çykarmakdan ibaretdir. Şu duşuň iki döwletiň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy belenilýän ýylla geçmeginiň öz hoşly mazmuny bardyr diýip prezident Kasym Jomart Tokayew aýtdy. Gazak lideri Sewda iqtisady hyzmatdaşlygyň köp taraply Gazak türkmen gatnaşyklarynyň özüni bolup durýanyny belläp, şu ýylyň 8 aýynyň netijeleri boýunça özara Sewdada uly ösüşiň gazanylanynyň hasaby alynanyny aýtdy. Kasym Jomart Tokayew melelizlerimize geljek ýyl özü üçin islenik amatly wagtda döwlet sapary bilen Gazagstan Respublikasyna gelmäge çağırdy. Giňişlen düzümde türkmen Gazak gepleşikleri tamamlanandan soň iki taraplyň resmi namalary gol çekmek dawarasy boldy. Dörli ugurlar boýunça iki taraplyň resmi namalaryň uly toplumna gol çekilmegi möhüm ähmiýetlidir. Taraplar Sewtiň ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň hemem özara düşüşmeň barha artýan derejesine ýokary baha berýärler. Türkmenistan bilen Gazagstan uzak geljek nazarlayan ýakyn we köp ugurly gatnaşyklary agrarlyklaryny hemem gyzyklanmalaryny ýene bir gezek görkezdiler. Buluň ählisi iki dogunluk halkyň behwitlerini qywap gelýär. Ýygnanynyň el çarpışmalary arasynda hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow we Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew bilelikdäki beýannama hemem Hazar deňzini türkmen Gazak döwlet serkediniň delimitatsiýasy we balykçylyk zowluklarynyň ýanyşyk bölüklerini ary şäklendirmek hakyny Türkmenistan bilen Gazagstan Respublikasynyň arasynda şertnama gol çekdiler. Resmi namalara gol çekmek dawarasy tamamlanandan soň iki döwletiň başdanlary köpçülikler habar berişleri işleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow ýokary derejedäki dowuşyň jemleri barada aýdyp, Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew dostlukly ýurdun wekiliyetiniň ähli agdalaryna açyklyk, özara anaşmak hemem düşünmek ýagdaýyna geçen netijeli gepleşikler üçin minnetdarlyk bildirdi. Gepleşikleriň dowamyny iki taraplyň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Geljeki hyzmatdaşlygyň anyk ugurlary kesitlenildi. Türkmen Gazak hyzmatdaşlygynyň uzak möhletligini strategik häsiýeti eýdigi tasdiklanyldy. Döwlet ara gatnaşyklary hasam berkitmek häzirki wagtda Türkmenistanyň we Gazagstan Respublikasynyň
Ýegulan hyzmatdaşlygyň egert uly mümkinçiliklerini dowly derejede durmuşa geçirmek üçin ähli tagallalar etmäge taýýardygy beýan edildi. Prezident Kasym Jomart Tokaýew ýokary derejedäki duşuň netijelerini teswirläp, birnäçe wajyp resmiňa bilen tutuş tapgyrynyň kabul edilendigini bellädi. Taraplar dogonlyk halklaryň mundan beýlegem ýakynlaşmagyny, döwletara gatnaşyklarynyň hemme taraplaryň çoňlaşdyrmagyny iki tarapyň çalşýanyň tasdikladylar. Ören mazmunly hemme netijeli gepleşikler geçirildi. Şol gepleşiklerde söwda-ykysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge ilkinji derejede üns berildi. Meseleleň giň germe boýunça ılalyşyklar gazanyldy. Medpugat wekillerine yüzlenme tamamlanandan soň Gazakystan Respublikasynyň prezidentini Türkmenistanyň döwlet syýylygy bilen syýylamak dawrat boldy. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli biziň ählimiz Kasym Jomart Tokaýew özüniň dörejlikli işi hem ýokary hünär derejesi bilen çuňur hormaty münasip bolup halkary derejede ikrar edilen görnükli syýasy işgär hökmüne tanaýas. Ol türkmen Gazak gatnaşyklaryny hemme taraplaryň puwtalandyrmagy ul üns berýär we häzirki wagtda dostlukly Gazakystynyň prezidenti hökmünde ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdürmäge ul goşunt goşýar. Melelizlerimiz bular barada edip, şeýlede Kasym Jomart Tokaýewiň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornwasary wezipesine eýelen döwründe Türkmenistanyň beýtaraplyk syýasatyny ilerletmäge beren gollawyny nykdy. Döwlet başlarymyz aýdylanlardan ugralyp, Kasym Jomart Kemelewich Tokaýew Türkmenistanyň beýtaraplyk ordeni bilen syýylamak hakyny kabul eden çözgüde aýratyn şatlyk bilen aýtdy. Melelizlerimiz ýygnalanan el çarpışmalar aslynda dawraly ýagdaýda prezident Kasym Jomart Tokaýew beýtaraplyk ordenini gowşurdy. Hormatly prezidentimize bildirilen hormat üçin çuňur hoşçalygyny beýan edip, Gazakystan Respublikasynyň başçyny bu çözgüde hemem syýylygy iki dogonlyk ýurdun arasyndaky köp azarlyk dostlugyň we hoşnýetli gowşuçylygyň nişany döwletlerimize hasam ýakynlaşdyrmagy, Gazak türkmen strategik hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagy özara maksat edilmeň aýdyň suwtnamyz hökmüne garaýanyny nykdy. Ordeniň adynyň özü köp zatyny habar berýär. Beýtaraplyk bu Türkmenistanyň tutuş halkara syýasatynyň oň dünýä jemgyýetçiligindäki hakyky awrynyň düýp mazmunydyr. Belleşýäli Türkmenistanyň ähli çerwe daşary gazananlary hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Türkmen liderini dünýäde görnükli we awryly döwlet işgär hökmüne tanaýarlar, hemem hormatlaýarlar. Gazakystanyň başçyny hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňden örjükli ýol başlygynda Türkmen halkynyň durnukly ösüş we rewaçlyk ýoly bilen öňe tarap ýygdyrly hereketine dowam etjekdigini ynanmalarip özüne gowşurylan ýokary döwlet syýylagy üçin melelizlerimize ýene-de birgede hoşallyk bildirdi. Günüň ikinji ýarymyna prezident Kasym Jomart Tokaýew halk hakydasy ýadygarlyklar toplumuna bardy. Bu ýerde Gazakystan Respublikasynyň başçyny, milli gahrmanlar, merdana watan gowrawçylary barada hakydany ebedileşdiren baky şöhrat ýadygarlygyny gul destesine goýdy. Gazakystanyň lideri ýadygarlyklar toplumynyň çäginde ýerleşen Watan Mukaddeslik muzeýiniň gymmatlyklary bilen tanışyp, hormatly mehmanlaryň kitabyny ýadygarlyk ýadyga alyrdy. Soňra prezident Kasym Jomart Tokaýew Türkmenistanyň garaşdyrlyk binasyna gul destesine goýdy. Asly däwe wara garaşdyrlyk binasynyň hormatly mehmanlar seýilbagyny goňşy döwletiň başçyny Mideme Türkmen Gazak dost dogonlyk gatnaşyklarynyň nişany hökmüne agaç nahalyny oturtdy. Ýokary derejedäki dowuşyk hyzmatdaşlygyň ähli ulgamlardaky baý mümkinçiligini netijeli durmuşa geçirmäge uzak möhletligini esasy hyzmatdaşlygyň täze möhüm ugurlaryny çykmaga ýardam eder. Belent mertebeli mehman döwlet başçymyza Gazak halkynyň adynan dost dogonlyk nişany hökmüne Gazakystyny öňürlen awtobusy sowgat berdi. Agşam hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow prezident Kasym Jomart Tokaýewiň hormatyna resmi agşamlyk naharyny berdi. Şonu iki ýurdun liderleri söz söylediler. Gazakystan Respublikasynyň başçyny Türkmenistana döwlet saparyny tamamlap, paýtagtymyzyň halkara howa menzine bardy we bu ýerden watanyna ugrady. 20-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Melelizlerimiz goňşy ýurdun başçyny Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň wezipesine saýlanylmagy bilen tüýsürekden utlady. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny döwlet başçylary strategik häsiýete eýe bolan hemem häzirki döwürde sebäpdäki we dünýädäki ýagdaýy göz tutmak bilen özara hormat goýmak nokdaý nazaryndan ýoly goýulýan türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlary boýunça pikir açdylar. 26-njy oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iş saparyny amala aşyrdy. Oň barşynda döwlet başçylary paýtagtymyzyň soňky ýyllarda sazlaşykly ösýän günorta günjeginde bolup, bu ýerde Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplumynyň töwregine tamamlaýjy tapgyrda alınıp berilýän işleri bilen tanışdy. Döwlet başçylary görkezlen
temalar hemem çyzgylar bilen içkin taşyp, olara birnäçe bellikler aýtdy we deýişli düze düşleri girdi. Hormatly prezidentimiz medeni sergek toplumynyň çäklerini we oň töwereklerini ekiljek bagna hallarynyň paýtagtymyzyň günorta künjeginiň toprak howa şertlerine laýyk gelmeginiň möhüm talap bolup durýanyny özü çekip, olary seçip almagy ilmi taýdan çemeleşmegiň möhümdigini nykdy. Döwlet başdanmady Magtymly Pragynyň medeni sergek toplumyny awadanlaşdyrmak goýunça bätleşik aglan etmek barada anyk tapşyryklary berip, türkmen halkynyň milli buýsunçyna urulan akyllar şahyryň hormatyna dikildilýän toplumyň guruluşyny hemem oň awadanlaşdyrylşynda häzirki zamanyň ösen tejribesiniň we täzeçilik usullarynyň ulanylmagynyň wajypdygyny öňe çekdi. Bek akyllaryň we şahyryň hormatyna döredilýän toplumyň çäginiň awadanlaşdyrylşy, Aşgabatyň bagy osanlygy börenmegi, paýtagtymyzda ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy bilen baglanşykly meseleler milletimiziň kimişe öz merkezine saklanýar. Bu yerlerde gurulýan deshalar köpetäň etegindäki tebigy aýratynlyklary bilen bir bütöw sallaşygy emele getirmeler we olaň taslamalary taýýarlananyny häzirki zamanyň ösen tejribelerinden, milli binägerlik ýürelgelerinden hemem yerli özboşly tebigy aýratynlyklarynyň ugralmalar türkmen paýtagtynyň binägerlik aýratynlygynyň häzirki zamanyň ruhuny we ösen halkara görkezlerini laýyk gelme ugruna edilýän tagylalar oňy netijesini berýär. Dünýäniň owadyny we ýaşamak üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriň hataryna orny barha putulanyrýan Aşgabat tesin binägerlik çözgütlere ýa bolan özboşly deshalary bilen birnäçe gede Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girdildi. Munyň özü watanymyzyň baş şäherine alınıp barilýan işleň dünýä nusxolukdygynyň aýdyň nişanydyr. Bu toplum asman bilen zemin arasyndaky beýik ýadygärlik bolmalydyr. Onu türkmen halkynyň asyrlyň jümüşine uzap gidýän çuň taryhy kökleri we häzirki döwürde bitirilýän asylly işleň beletligi öz beýanyny tapmalylar. Häzirki döwürde bu ýerde sil sowjy akabalaň we suw toplaýjy deshalaň gurulşy batly depkinlerde alınıp barilýar. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň günorta tarapyndan sil suwlarynyň goragy deshalaň gurulşyna ilmi taýdan esaslandyrylan çözgütleň we bu gura dünýäniň ösen tejribesiniň içden ulanylmalygyny bellidi we bu babatda birnäçe tapşyryklar berdi. 27-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbangul Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornwatarlarynyň neft toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemem Türkmenistanyň neft we gazy 2021 adly 26-njy halkara matlada gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň wekilleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň barşyna neft gazy pudugyny mundan bilegim ösdürmek, ýurdumyzyň kenlerine neftiň çykaryşyny artdyrmak meseleleri, şeýle-de Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen hyzmatdaşlyk geňetmen geljegi aralyk maslahatlaşyldy. Maslahatyň çäklerine ýurdumyzyň ýanyş energetika toplumyny ösdürmegi, dünýäniň energetika bazarlaryna eýeleýän orny putulandyrmagy, ugry edilýän bilelikdäki taslamanyň tanşdyrys dawrasy geçirildi. Milletimiz maslahaty açyp, dünýäniň öňde barjy energetika döwletleriniň hataryna durýan ýurdumyzy Aqsaýdyň beýleki puduklary bilen birlikde neft gazy pudugyna da aýratyn ähmiýet berilýänini bellidi. Ölümçülüge ilmi we tehnikanyň täze gazananlary ornaşdyrylýar. Dünýäde tebigy gazyň gorlary boýunça ilkinji ornuň birine eýeleýän Türkmenistany tebigy gazy hemem neftde baý täze ýataklar gözlemek, neftiň çykaryşyny artdyrmak, neft guýularyny düýpli awatlamak boýunça halkara tejribesine laýyklykda uly işler alınıp barilýar. Soňra hormatly prezidentimiz Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň baş direktory Nail Maganowa söz berdi. Russiýanyň er kompaniýasynyň ýolbaşçysy duşmagy wagt tapan üçin döwlet başdanmada hoşallyk bildirip, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanowyň mehirli salamy ýetirdi. Ol milletimize häzirki döwrüň belet maksatlaryna ýetmek ýoluny, üstünlikleri hemem bagtyarlyk barada arzuwlaryny beýan etdi. Daşary ýurtda işgör toparlarynyň işlemek üçin Türkmenistany amatly şertleň döredilenini bellemek bilen işgör ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň netijeli gatnaşyklary putulandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänini tasdiqlady. Milletimiz Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň wekillerine hyzmatdaşlyk meselelerini jogapkärlik we oňun çemeleşýänlikleri üçin minnetdarlyk bildirip, ösüşün geljek meýnamalaryny nazara almak bilen Türkmenistanyň netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin ähli şertleň döredileni nykdy. Döwlet başdanmaz ýurdumyzyň ýanyş energetika toplumynyň maddi jamlaryny binýadyny mundan bilegim döwür aplaşdyrmagy ugry edilýänini nykdy. Bu pudugyň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi Türkmenistany 2019-2025-nji ýyllarda durmuş
sataydan ötürmek maksatnamasyna kesitlenen giň gerimli wezipeler bilen baglykda tezleşdirijekdigini aýtdy. 28-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow san ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemem milli iqtisadiyetimiziň hemme tarap bilen ösdürülmegine gönükdirilen birnäçe resmi namalyň taslamalaryna garaldy. Mejlise gatnaşyşlar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasabat berdiler. Watanymyzyň güllä besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini munun bilen gowlandyrmak bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiyetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatna bolan kesitlenen işleň dolu ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işte sazlaşyk ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz beledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiyetimizi öňe dişli gazanmagy mümkinçilik berýär. Şu nukta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklerin esasyny düzmelidir. Melelizirimiz meýilleşdirilen çäreleň häzirki döwrüň ruhuny qybap gelmeginiň wajypdygyny ösüçekdi. Mälim bolşýaly watanymyzyň güllä besmegi we halkymyzyň awdançylygy baradaky alady giň meşhurly oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlygymyzyň hemişe öňsü merkezinde durýar. Şol özgörtmeleň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hemem geljegi ynamly garaýar. Türkmenistanyň hökümetiniň mejlisinde döwlet durmuşynyň käbir beýleki meselelerine de garalyp, şolar boýunça degişli çözümler kabul edildi. 28-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iqtisady hyzmatçylyk guramasynyň baş sekretary Husraw Nazirin kabul etdi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň iqtisady hyzmatçylyk guramasyna häzirki başlyklyk etmegi, hemem degişli maksatnamanyň durmuşa geçirilmegi babatda munun beýleki hyzmatçylygyň geljegi we esasy ugurlary barada pikir alşmalar boldy. 28-nji noýabrda iqtisady hyzmatçylyk guramasynyň gününe Aşgabatda geçiriljek iqtisady hyzmatçylyk guramasynyň 15-nji sammitine taýýarlyk görmek meselelerine aýratyn öňs berildi. Iqtisady hyzmatçylyk guramasyna agda döwletliň ägirt ul kuwaty söwda iqtisady ulgamda senagat pudugyny innovasiýalary hemem öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak babatda maý goýumlary ugry boýunça özara beýikli hyzmatçylyk üçin amatly mümkinçilikleri döredýär. 29-njy oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölegini ulanmaga bermek dawratyna gatnaşdy. Türkmenistan paragaçylygyň onaşmaň watany şygarasyna geçýän şu ýylyň bu wakasy ulyg üstüňçilik geçirilleri döretmegiň hemem ýurdumyzyň halyk hojalyk toplumynda hususy ulgamynyň ornunyň artmagynyň hemem sewt we ähli multimodal gatnawlary ulgamynyň golşuşmagynyň hasabyny watanymyzyň giýe iqtisady kuwatynyň doly peýdalanmak babatda döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň nowatdaky aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz ýygnananlara ýüzlenip ýurdumyzyň beýik garaşdygynyň 30 ýylynyň şanyna ägirt uly dawralar bilen şöhratlenen hemem tutuş dünýäni paragaçylygy onaşmagy şagyrýan şu ýylyň ajaýyp wakalara betlenendigini beledi. Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölegini ulanmaga bermek bilen bagly geçirilýän dawra da şoluň biridir. Bagtyarlyk döwrüne bu uly taslamanyň durmuşa geçirilmegi, ata-babalarymyzyň ýol köprü gurmak ýaly sogab işleriniň dowamydygynyň ýurdumyzyň hemme taraply ösüşleriniň aýdyň misalydyr. Garaşda döwletimiziň ilatynyň hemem iqtisadiyetiniň isleglerini kanatlandyrmagy ukyply uly kommunikasiýa toplumynyň depkinli ösdürmegi kabul edilen maksatnamalyň binýatlarynyň biridir diýip mellilezirimiz aýtdy. Şoňa görä ýurdumyzyň ulgamynyň dünýä ulgamyna ýygyderli goşulmagy, günnogur günwatar we demir günorta ugurlarda geçilegelerdir. Halkalara bağlanışdyrýan öpçünçilik ulgamlarynyň hasam giňeldilmegi möhüm wezipeleň hatarına durýar. Häzirki döwürde halkara hyzmatdaşlygynyň ulyg diplomatiýasy barha giň orny ýeleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalarynyň çäklerine bu gur boýunça anyk işleň başyna başlan bir tarap döwletimiz ulyg diplomatiýasynyň awtorlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň koronavirus keseliniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde nuklu ösüş üçin öznüksedi we ygtybarly halkara ýük daşamalaryny öpüşün etmek maksady bilen ulugyň ähli görüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek atly kararnamasynyň kabul edilmegi möhüm waka boldy. Ýurdumyzyň çäklerinden erki döwürlerde de beýleki döwletlerdir halklary birleşdiren beýik ýüpek ýoly geçipdir diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz dawra gatnaşlary we mehriban halkymyzy häzirki döwürde şol taryhy ýoluň dikildilýäniniň aýdyň nyşany bolan 600 kilometrlik Aşgabat Türkmenawat
ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň Aşgabat Tejen böleginiň gurulşynyň üstünlikle tamamlanmagy bilen tüýsürekden ötdi. Uzunlygy 203 km bolan Aşgabat Tejen ýolunyň we üçünçilik detgallarynyň gurulşyny Türkmen Avtoban Paýdarlar Jemgyýetiniň potroçlary bolan Altyn Nesil hemem Edermen hujuluk jemgyýetleri Atamel hem hususy kärhanasy ýerine ýetirdi. Soňra düzümleni ýol ulug detgallaryny sertifikatlaşdyrmak ulgamyny ýürütüleşdiren Avreli halkara düzümlen wekilleriniň çykyşlary dinlenildi. Elke bilen Awstriýanyň Vienna Consulting Engineering kompaniýasynyň sewit direktori we dowlat tiyerli wekili Damagoy Perkoviçe söz berildi. Ol ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň bir bölegini ulanmaga bermek dawratyna gatnaşýanlygyna özü üçin uly hormatlygyny nykdy. Pursatdan peýdalanyp işewur, hormatly prezidentimiz hemem tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýylygy bilen tüýsürekden utlady. Awstriýa kompaniýasynyň wekili täze düzüm detgasynyň degişli guwanamalary avtomobil ýolunyň hiliniň ISO 9001 standartyna laýyklygy hemem taslamany düzmek we gurulşy boýunça işlen halkara standartlaryna, hususan ýol gurulşyny taslamak we gurulşy işler standartlaryna laýyk gelýändigini tasdikleýän guwanamalary münasip bolanyny habar berdi. Soňra sany ulgamy arkaly çykyş eden Germaniýanyň ulug argytdyşyk ministriniň maslahat beriş bölüminiň agzasy, Germaniýanyň ulug ilmleri institutynyň professory Wolfgang Schulz hormatly prezidentimiz ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenawat avtomobil ýolunyň Aşgabat Tejen böleginiň açyş dawraty bilen tüýsürekden utlady. Wolfgang Schulz ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenawat avtomobil ýolunyň ýokary howpsuzlyk guwanamasyna münasip bolanyny aglan etdi. Soňra Awstriýanyň Dornbirn şäheriniň ulug kommunikasiýalary we düzümleri departamenti tarapyndan bu ýokary tezlikli avtomobil ýoluny oň gurulşyny innowasiýon ýokary tezlikli tehnologiýalaryň ulanylanyny baradaky guwanama gowşurly. Bu ýerde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy Melili Zirmida hususy ulgamy wekilleriniň adyna ýurdumyzyň telekeçilerine şeýle halkara derejetindäki iri taslamany durmuşa geçirmäge gatnaşmaga bildiren anam üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow edara binasyna ýerleşen dolanýyş merkezine tarap ugrady. Dowlat başlanymy ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň dolanýyş ulgamy, ýoluň ugruna gurnulan howpsuzlyk we gödäwçilik ulgamlarynyň dowry wap enjamlarynyň işleýişi bilen tanışdyryldy. Taslama laýyklykda avtomobil ýoly ýokary standartlary nazara almak bilen enjamlaşdyryldy. Awtobanyň düzümini gödäwçilik kameralary bilen öpüşün edilen ýol polisiýanyň bölümleriniň birnäçesi tehnika taýdan hyzmat ediş nokatlary ýol hyzmatlary gullugy gödüňini tutuldy. Belşime ýaly Melilizirimiziň 2019-njy ýylyň 11-nji ýanwaryna kararyna laýyklykda bu ýegiň gerimli taslamany durmuşa geçirmek senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Türkmen Avtoban ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine ananyldy. Resminamada avtomobil ýoluny hemem oň detgallaryny 3 tapgyrda ulanmaga bermek belenildi. Şunyň iň soňkusyny 2023-nji ýylyň dekabr aýyna tamamlamak meýilleşdirilýär. Uzunlygy 600 km barabar bolan Aşgabat Türkmenawat avtomobil ýolunyň gurulşyny 2019-njy ýylyň 24-nji ýanwaryna badalga berildi. Oň işe girdilmegi ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny, logistik hyzmatlaryň hilini epesli ýokurlanyrmaga, halkara ulug ustaşlar düzümine kemem dowlatlary söwda ykdysady gatnaşyklary giňiltmäge mümkinçilik berer. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ulug logistika düzümini ösdürmäge uly üns berilýär. Şoň netijesinde esasy avtomobil we demir ýollary çekildi. Türkmenbaşda halkara deňiz portu guruldy. Şonuň eklesi Aziýada möhüm ulug we logistika merkezi hökümini Türkmen dowlatynyň eýeleýän ornuny hasan berkitdi. Şoň bilen birlikde Melilizirimiziň ýakynyn gollaw bermegi netijesinde ýurdumyzda halkara ähmiýetli ýol ulgamyny döretmäge we mundan beýlem kemilleşdirmäge gönükdirilen çäreleň netijeligi ýokurlandyrylýar. Munyň özi milli ykdysadyýetimizi puhtalandyrmakda we oň dünýä hujuluk gatnaşyklary ulgamyny işden goşulmagyny ulug ulgamynyň möhüm orny bilen şertlendirilenleri. Şunyň bilen baglykda Melilizirimiziň başlanjy boýunça bu ulgamda amal aşyrylýan özgertmeleň içerki we halkara gatnawlarda ýük dolanşygyny artdyrmak hemem ýurdumyzda gurulýan esasy avtomobil ýollaryny ährimumy ulgamy birikdirmek zerurlygy bilen şertlendirilendigini bellemek gerek. Munyň özi Türkmenistanyň dünýä giňişligindäki awrynyň hasan belende galmagyna hemem ulugyň ähli görnüşlerini daşalýan ýükleň möçürlerini artdyrmaga ýardam eder. Melilizirimiz aýak patay berip uzunlygy 203 km barabar bolan ýokary tezlikli avtomobil ýoly bilen Tejen şäherine tarap ýola düşdi. Awtobanlar tutuş dünýäde uly meşhurlyga eýedir. Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň esasy
gayratinligi oň diňe ýokary teýlikli hereket üçin niyetlenendiginden ibaretdir. Ýere gelene bellep geçsek bellenen möhletlerde ýoluň uza boýuny toprak, geçek stil düşöklerini ýazmak, çagyl çäge garnysyny düşemek işleri ýerine ýetirildi. Enjenýerçilik talaplaryna laýyklykda 1-nji hemem 2-nji gat daş düşögüniň hersiniň galynlygy 30 sm bolup, 3-nji hemem 4-nji gatlary değişlikde 20 sm-den düşeldi. Ýagny daş çagyl düşögüniň jemi galynlygy 1 metra barabardyr. Mundan başga da ýoluň gurulşyny 3 gat asfalt düşemek işleri ýerine ýetirildi. Olaň her biriniň galynlygy değişlikde 17 we 5 sm barabardyr. Şu aralykda dürli ölçegdäki suw geçirjileň 76-sy maýlary geçirmek üçin ötükleň, 10-sy owa hojalyk tehnikalary üçin ötükleň, 17-si guruldy. Ýol hereketiniň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin halkara standartlaryna laýyk çyzgylar çyzylyp, ýol belgileri ýerleşdirildi. Gözegçilik aýragytyş dolanýyş ulgamy döwrüp enjamlaşdyryldy. Şeýle-de ýol ugruna uly we kiçi tölek terminallary ornaşdyryldy. Ulug tirişlerine hyzmat ediş zowluklary we ýanyňyç goýjy bekatlar guruldy. Ýokary teýlikli täze ýoluň iki tarapyna şanly we kommunikatywetli medeniýet eşgärleriniň hemem sunat ustaatlarynyň çykyşlary ýaýbanlandyryldy. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary teýlikli ýoluň ugruna saklanyp, bu ýerde kamaz açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň direktorlary geňişliğiniň başlygy Sergey Tkachenko bilen söhbetdeş boldy. Döwlet başlanymy şanly waka bilen utlap, Tkachenko Russiýanyň iri korporasiýasynyň kamaz kysymly awtologyň täze nusxasyny refrigeratora çykyranyny habar berdi. Eşewr millilizrimde täze nusxadaky maşyny sowgat berdi. Hemem täze ýolly bu uluga synap görmek haýyşy bilen ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz täze awtologa minip ýokary teýlikli ýol boýunça hereketini dowam etdi. Hormatly prezidentimiz täze kamaz ýük ulugyny dolandyryp ýokary teýlikli awtomobil ýoly boýunça hereketini dowam etdi. Ulugyň daşky we içki aýratynlyklary badawat önsüň özüne çeki. Aşgabat Türkmenawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulmagy ýurdumyzda ykdysady ösüşiň ilerlemegine bolşýaly halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine de kuwatly iterge berer. Dünýäde ekologiýa taýdan arasy sehra hökmüne akrar edilen garawmyň jümüşine çekilen ýol halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awdançylygynyň berkidilmegine möhüm urna ýeleýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda arkada prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny diňe bir watanymyz üçin däl, eýsem dünýä ähmetli işleň bitirilýändigini aňladýar. Melelizlerimiz bir näçe kilometr ýoly geçip, kamaz açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň direktorlary geňişliğiniň başlygy Tkachenko bilen kamaz awtomobiliniň täze kysymy barada pikirini paýlaşdy. Döwlet başlanymy durly awtolog tehnikasy bilen öňden bäri tanışdygyny hemem ýokary teýlikli awtologlarda ýarışlara gatnaşyp ýük we ýeňil awtologlaryň durly görüşlerini erkedenligini belledi. Şoňa görä-de kamazyň täze kysymly awtologyny uly howes bilen menendigini we täze maşynyň özüne ýaranyny täze. Hormatly prezidentimiz täze kysymly awtologyň aýratynlyklary barada aýdyp, Ýewropa standartlaryna laýyk gelýän dolandyryşyň iň täze ulgamynyň dowla awtomatlaşdyrylanyny öňe çekdi. Ýokary teýlikli awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäginden daşalýan ýükleň möçberini epetli artdyrmagy we gatnawlary şartlandyrmagy mümkinçilik berer. Şuňa bilen baglyqda goňşy Özbegistan bilen ulgamyny gatnaşyklary ösdürmekde uly mümkinçilikler açylýar. Ýurdumyň günnäwür sebäpini oň merkezi bilen baglanşdyrýan ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat Türkmenbaşy awtobanyna sepleşmegi ýük awtologlaryny Türkmenbaşynyň halkara deňiz portuny we şol ýerden deňiz ýoly arkaly Kavkaza, Ýewropa, Russiýanyň günorta sebäpine Iranyň demir gazygyna Pars hemem Oman aýlaglaryna çykmagy mümkinçilik döredir. Gurulşyň meýnamasyna laýyklykda awtoban 6 hereket zowlugynyň ibaretdir. Oň ýer düşeginiň geňligi 34,5 metr, ýol hereket bölüginiň geňligi bir tarapda 11,125 metr, hereket zowlugynyň geňligi bolsa 3,175 metrdir. Munyň özi dünýäde şeýle desgalary bildirilýän talaplara laýyk gelýär. Umumy bahasy Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 2 milyard 300 milyon dollaryna barabar bolan bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine döwletimiz tarapyndan ferişdeliň bölünip berilmegi ýurdumyzda kuwatly, bäsleşli ukyply, hemem durmuş ugurly işewurlygy oň ösmek üçin amatly şertleň döredilmegine uly öns berilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiz ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň 100-nji kilometrine hyzmat ediş desgalary hemem tölek terminaly gurnulan artyk çatyryna geldi. Döwlet başlanymy dewra gatnaşlary mehirli garşyladylar. Bu ýerde aýdym
saatly çıkışlary ýaýbanlandyryly, dörejilik toporlarynyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdym saatlary ýaňlandy, joşguny tantlary ýerine ýetirildi. Soňra millenizmimiz şol ýerde gurulan sowda merkezine bardy. Bu ýerde sürüjüler we ýolagçylar üçin ähli şertler döredilipdir. Garbanşhanada tagamlan hemem içkilen köp görnüşleri el ýetirli bahadan hödürlenilýär. Uly bolmadyk mehmanhana uzak aralyga gatnaýan sürüjüleň hyzmatyndadyr. Bu ýerde gowna jaýdyn jalmak üçin ähli şertler döredildi. Bulan ählisi elat üçin döredilýän amatlyklaryň ýokary derejesiniň aýdyn görkezjesidir. Hormatly prezidentimiz bu ýerde döredilen amatliklar bilen taşyp, hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazgy gallardy. Ýurdumyzyň telekeçileriniň adynan döwlet başdanmyzy ajaýyp halyk uşurly. Sowda merkeziniň öňündäki meýdançada millenizmimiz senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygyny täze awtolog tirişdeleriniň açarlaryny däwreli ýagdaýda goşurdy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýol başçysy, hormatly prezidentimiz kiçik we orta telekeçilik ösdürmäge berýän ägirt uly ünsü üçin töýs ýürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň telekeçileriniň munun beýlegim ýeri düzümlen taslamlar durmuşa geçirmäge işçen gatnaşykdyklaryny anandyrdy. Millenizmimiz ýygnanan bilen mähirli hoşlaşyp Aşgabatda ugrady. Bu awtomobil ýoly ýurdumyzdaky ulug taslamalarynyň iň erleriniň biridir. Şol taslamanyň durmuşa geçirmäge üstsäşär awtomobil gatnawlarynyň aýza ýoş umman sewtine çene uzalyp gidýän awtoýolyň köp şahaly ulugumyna şalt çykmagyny öpüşnedir. Şeýlelikde ýakyn geljekde Türkmenistana täze ýokary tezlikli ulug ýoly peýda bolur. Ol sewt iqtisadiýetiniň okul ösüşini höwetlendirmek bilen haritlaryň uzak aralyklara şalt we ardan daşalmagyna mümkinçilik berer. Bu ýol ýurdumyzyň üstsäşir logistika ulgamyny, iş öwrüligi, hemem Türkmen döwletiniň tutuş halkara gatnaşyklar ulgamyny diversifikasiýa ýoly bilen bagly wezipeler çözmekde uly ähmiýete eýedir. Şoňa baglykda hormatly prezidentimiziň ulug kommunikasiýa ulgamyny özara bähketli hyzmatdaşlyk ösdürmäge gönükdirilen başlanýşlarynyň netijeli häsiýeti eýedigini bellemek gerek. Bu teklipliň derwatlygy hemem zerurlygy äşgardyr. Çünki ulug ulgamy dünýä iqtisadiýetiniň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Ol dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň durnuklygyna hemem deň agramlygyna gönü täsir edýär. Birleşen Milletler Guramy tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlaryny durmuşa geçirmekde möhüm orna ýeleýär. Döwlet başdanmyzyň ýakyn geljek üçin öňde goýan esasy wezipeleriniň hatyryny dünýäniň ulug ulgamyna ýetigderli goşuşmak we günnogur günwatar hemem demirazy günorta ugurlaryna ýollary we merkezleri baglanşdyrýan esasy ýoluň ugur boýunça düzümleri hasam giňeltmek bilen baglanşykly wezipeler bar. Bu ugurlar boýunça möhüm ulug geçilgeleriň döredilmegi, beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dekeltmek we Ewraziýanyň ykdysady zowluklaryny birleşdirmek maksatlaryny durmuşa geçirmek wagtda aýratyn ähmiýete ýedir. Munyň özü Hytaýa, Hindistana, Pakistana, Aziýa ýuwaş umman sewtiniň hemem ýakyn günnogurun ýurtlaryna çykmak arkaly günnorta we günnogur ugurlarda halkara ulug ulgamyna goşulmak mümkinçiligini göz öňüne tutýar. Merkezi Aziýa we Hazar sewtlerine Ewraziýa geňişliginde strategik durnuklygyň möhüm merkezi hökmüne garamak Türkmenistana bolsa gyzyklanma bildirýän ýurtlaryň ählisi üçin ygtybarly hyzmatdaş hemem şolar wagtyň özüne iklimary ähmiýetli ulug üstsäşir merkezi hökmüne garamak millenizmimiz Gurbany Gulberdimuhammedowyň daşary syýasy strategiýasynyň esasyny düzýär. Ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabat awtomobil ýolum bu multimodal logistika ulgamynyň möhüm bölegi bolup durýar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkada prezidentimizin il ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini eşkar etdi. Geosiyafta aýdanyň juda amatly künjekde beýik ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen edil watanymyzyň müň bir öwüşgünli ajaýyp tebigaty, onuň haýwanat we ösümlik dünýäsi, taýsy täsirlikleriň, gudrat keramatlaryň meskenler. Berkarar diýarymyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň köp taraply käseti aýratynlygy bilen tapawutlanýan jennet künjekler ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, şol sanyna Balkan welaýatyny da näçe diýseňmi? Olaryň hataryny özüniň ösümlik we haýwanat dünýäsi we beýik dağ ýerçleri bilen tapawutlanýan Uly Balkan dagyny görkezmek bolar. Uly Balkan dagy Hazar deňdiniň kenar ýakasynyň günnogur çägine yerleşýär. Dağ ýerçleri Türkmenistanyň günwataryndan günnoguryna çenli 60 km uzunlygyna uzalyp gidýär. Onuň iňi bolsa 20 km ýaýraýar. Uly Balkan dagynyň iň beýik ýeri bolsa Arlan belentligidir. Arlan belentliginiň demir gadagyna kert iňelgeleri we günnoguryna bolsa has ýapy eňetler yerleşendir. Taryhy görä ata-babalarymyz ir döwür bu dağ depelerini özlerine ýurt edinip, şol ýerlerde ýaşap, mallarçylyk we ekrançylyk bilen meşgul bolupdyrlar. Uly Balkan dagynyň 1660 metr belentligine 2 sany guýada gabat gelmek bolýar. Balkan daglary özüniň ösümlik dünýäsini ören baýlygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde tebiği ösýän ösümlikler, gyrymsy agaçlar halk hojalyk we dermanlyk ähmiýeti babatyna uly meşhurlygy eýedir.
Hormatly prezidentimizin Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly köp tomlyk ensiklopedik kitabyna beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň bir neçe görnüşlerine de bu ýerde gabat gelmek bolýanyna aýratyn gowunurjydyr. Olardan ýoguşanyň bir neçe görnüşlerine, adaty ýoguşany, bagşy ýoguşany, käkili otuna we telmeliklere duş gelýär. Garamsa gaçlary bolsa toplumlaryň tebiği ýagdaýda ösüp, dağın gözelligine hasam gözellik goşýar. Olardan türkmen arçasy, zerk agacy, kerkaw agacy, beýik dağ belentligine we dağ ýerişlerine ösýär. Balkan gannama, sadaga, borjuga, ýylgyna we beýleki dağ hem çöl ösümlikleriniň ençeme görnüşlerini ören baýdyr. Olaň arasynda badam, zerk, ölçü ýaly mewesi jana şipa berji dermanlyk agaçlara bar. Uly Balkandagy gurt ýoguşany ilip atlandyrylýan täsin ösümligine mekany. Bu ösümlik daşlaryň arasynda ýellen goranyp ösýänligi bilen tapawutlanýar. Ol saglyk goraýşy we derman synagaty ulgamyny gymmatly efir ýagyny berýän dermanlyk ösümlik hasaplanýar. Balkan nagyny ösümlikleň 5 golaý görnüşi bolup, şolaň 30 golaý seýrek we diňe şu ýerde bitýän ösümliklerdir. Bu ösümlikleň 10 görnüşiniň bolsa, Türkmenistanyň Gadal kitabyna girdilenligi aýratyn gowunurjydyr. Uly Balkandagy ösümlik dünýäsine baý bolşy ýaly haýwanat dünýäsine de ören baýdyr. Onun jümüşini dağ tekesine, keyiklere, geçigaplanlara, käkiliklere we beýlek haýwanlara duş gelmek bolýar. Bu ýerde oňurgaly haýwanlaryň 160-dan gowrak görnüşleri bolup, olaň 19-sy Türkmenistanyň Gadal kitabyna girdilenir. Uly Balkandagynyň ekologiýa siýasatyna we daş gurşugy goramak babatdaky maksatnamalaryna laýyklykda Türkmenistanyň Owa hojalyk we daş gurşugy goramak ministrliginiň, daş gurşugy goramak gullugynyň Balkan vilayet daş gurşugy goramak müdirliginiň agdaby işgärlerdir hünärmenleri gözegçilik işlerini döwrebap derejede guraýarlar. Olar Balkan vilayetiniň çägine, uly we kiçi Balkandagylarynyň goýnuny ýaşagan we ösýän haýwanlardyr ösümlikleri. Tebigatyň içilen gözelliklerini, baýlyklaryny gözüň görejä ýaly aýaly saklamak bilen onun gorulşyny hemişe özleriniň üns merkezine saklaýarlar. Şeýle hem Balkanly tebigat goraýjylar şunuň ýaly işlemäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly eleşler, kädir bolsa gepleşigimizde kepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edidileşler, hormatly eleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň akrap dowru dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňini bolsa noýabr aýynyň 1-inden noýabr aýynyň 7-sine çenni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýani geljek kepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägine gün ortagyny watardan çyly howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny ýagşyň ýağmagyny şeýle-de hepden ahyryny howanyň gecelik temperaturalarynyň betelmegine garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duramytly howa bolup, hepden başyna we ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kilometri orun etgediýän tezlik sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şemal oňsmygyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 9-14 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 19-24 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryna 13-18 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duramytly howa bolup, hepden ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kilometri orun etgediýän tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şemal oňsmygyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 6-17 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň mar welaýatyny ütkap duramytly howa bolup, hepden ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kilometri orun etgediýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmygyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ýap welaýatyny ütkap duramytly howa bolup, hepden ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kilometri orun etgediýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmygyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoz welaýatyny ütkap duramytly howa bolup, hepden başyna atkem ýagyş ýagar. Günogordan demir kilometri orun etgediýän tezlik sekundda 6-17-den 9-14 metr etýän şemal oňsmygyny
hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündizlere 0-5 gradusdan 17 gradusda çenli maýyl bolmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda 3 gat ýağmurly hawa bolup, hepdeň ortasyna ýagyş ýagar. Günnägerden Demiraz kulmatary orun ötgeden tezligi sekundda 7-9dan 10-13 metr etýän şymal öňsümiňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradus soğukdan 10 gradusda çenli maýyl, gündizlere 4-6 gradusdan 20 gradusda çenli maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 1-nä magnit gadiýatynyň gowşak täsirli bolmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz noýabr aýynyň 1-inden noýabr aýynyň 7-sine çenli gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz watandaşlar, göz paslynda günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadadan 4 göterip artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjä etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tişer ösenýär. Ähli şoň üzerine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň edilişler.